Niye ne oluşanlar? Ha? Ben için bir uşağına çıkayım. Ben için benim çekele yanıyor falan. Çağı qara oğulluk edip biler. Mazaly ýadan mahaly. Açygan wagty ýa-da bir zatlardan gorkan wagty her hili hokka çykarmaga ahmal. Bu ýagdaý bolsa uzyly gün öýde oturan inat hanyň gaharlanmagyna sebäp bolup bilýär. Şunuň ýaly ýagdaýda näme etmeli? Howa şertleriniň üýtgemegi bilen köp wagtyny öýde geçirýän çağı belli bir wagtdan garawolluk etmegi mümkin. Şonuň üçin ýene atalar mesele seredellerini şu nukdaý nazardan seretmäge synaşmaly. Garawollugyň öňüni almak üçin çağanyň ünsüni başga zada sowmaga çalyşyn. Egerde çağanyň betlige niýetini, garawollugy meýillerini duýan wagtyňyz onun ünsünü başka bir peýdaly zatlara sowsaňyz bolar. Çağanyň heýle boluşlarynyň öňüni almak hasam bolýar. Şeýle ýagdaýda onuň çağa gyzykly bolan bir işleri bolýar. Gyzyklanýan, gowurýan oýunlary bolýar. Şolary ünsün sowsaňyz hasam peýdaly bolar. Bir pursat saklanyň. Birden de çağanyň garawolluk edip duran wagtyna gabat gelseňiz, onu gyzmalyk etmeň, üstüne gygyrmaň, demiňizi dürsleň, gaharyňyzy aýyrjak boluň. Soňra çağa ýuwaş sypaýçylyk, ýuwaş ses bilen, sypaýçylyk bilen şonuň edýän işiniň bolmaýanlygy barada, ýalňyşýanlygy barada düşündürüş berin. Müňlerçe ata-eneler şeýle usulyň peýdalygyny bellek geçýär. Garawollugyň netijesinde näme boljagyny düşündirin. Egerde çağa bir 70 edenle, erwetlik edenle, erwet alyp baranla şoňulan gurun geçmeli. Gurun geçende çağanyň şu 70'leriniň netijesi barada aýdyp bermeli. Hem de çağa doğru ýollary görkezmeli. Şu doğru ýollaryň üstü bilen ol indikide geljekde şeýle boluşlardan ýüze berer. Elbette çağa gıyırandan, çağanyň göwüne degenden bu usul has täsirli bolýar. Eden etmiş üçin çağa gowy işler etmäge mümkinçilikler berin. Bu onuň üçin netijeden çykmagy şert döredir. Çağı bilen bolýan ýagdaýlary seljerip, çağa şu ýagdaýda bir çykalyga gözlemäge mümkinçilik bermeli. Çağa öýdi karara gelmeli, öýde bir netije gelmeli. Bu ýagdaý elbetde çağlaryň geljekde öýde eden hereketleri bardy pikirlenmäge, çağanyň belli bir ýany täsir etmäge, özüni saklamagy peýdaly bolar. Çağa betlik edenlik üçin temmi berilenne häzir bolun. Çağanyň eden etmesi üçin temmi berilenne şonuň çeni asa köp bolmaly däldir. Sebebi çağa çenen asa artyk temmi berilenne
onu ağır bastan geçiriyor. Yetkinceğin elinden el telefonunu alıp bir aylap ya da bir näçe güllap şonu ulanmağa ruhsat vermesen onun için gaty ağır bastan geçirme bolar, ağır ýagdaý bolar, hem de şondan çıkalga gözläp başlar. Başka ýollaryny odan belki ağlaba da ýudurmagy mümkin de. Egerde biz bolan wakalar üçin, eden etmişler üçin, so çağany, so yetkinjegi halçin bir taatlyk telefonu ulanmağa ruhsat vermedek, onda ol özüniň edýän işleriniň ýalňyslygyny, geljekde şonu etmeklikden haklanmaklygy pikirlendirýär. Bunu şeýle teminiň şeýle täsiriň güýji has ýokary bolýar. Netijäni asudalygy ýugurmak üçin çağa gowy iş etmäge pursat beriň. Egerde çağa eden etmişler üçin temi berildi, ondan so temi bilen çeklenmeli däl. Ýa-ni çağa özüni aklamak üçin özüni gowy tarapdan görkezmäge mümkinçilik döretmeli. Demek käbir işleri vermek sonda peýdaly bolýar. Çağa bu işlerini ýerine ýetirmek netijesinde ol özüni anamartýar, hem de geljekde dogry ýol saýlamagy özüne dogry ýollar saýlamagy mümkinçilik derejä, hem de ýene bir tarapyny belletek ol atenesi bilen temi beren adam bilen diýeli şoň arasyny golaylaşdyrmagy düşünmäge mümkinçilik berýär. Arasyna hiç giri ökü kine galmaýar. Çağanyň garagolluk etmeginiň tebigi zatlygyny unutmaň. Munyň kötdesinden enaty öz söýgüsi bilen aňsatlyk bilen gelip biler.